Ziyatil konditer önümler 2021-nji ýyldan bäri halkymyza öz tüýjülükleri bilen hyzmat edip gelýär. Bu tergide Ziyatil nähil täze tüýjülük önümlerini getirdik. Gelin bilelikde tanışyp bolalım. Akşaharym Aşgabat günü münasibetli geçirilýän tergitine Ziyatil kemp özüniň birnäçe türli görnüşde tortur desertlary bilen çykyş etýär. Öz önüňlerime bilen 3 tanak noktada hyzmat etýär we halka ýetirýär. Toýdurda baralaryňyzy, türkmen taçaklaryňyzy biziň desertlaryňyz bilen arkaýyn dedatdilersiňiz, targyk etseňiz birnäçe görnüşde tortlar hem bişirip berýär. Hormatly arkadaly gahrman serdarymyz, taýpy tawallalar netijesinde ýurdumyzda telekeçileri ulunsuwerler, şofana bizem Ziyatil konditer önümleri bolup, arkadaly gahrman serdarymyza şeýle mümkinçilikler döredip berýänçi köp sawarsyny aýtýar.